Alkaş israfçy. Daglar, daglar, ey daglar, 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 mydamyr kararly daglar. Hoş gördük sizi dostlar, hoş gördük. Eje. Kädini dorgap otyryn. Indi dorgaýaňmy? Hawa. Sagat 2 boldy, hentägem nahar ýetmedi. Sen nahar berýänçäň men aç öljek. Aç ölmädir, derrew edýän nahary. Tiktoga düşdüm. Uzynly gün aýna seretdim. Uzynly gün. Seni bir är alsa. E, ýyldyzy garaşdyrmaň-da. Aja, he, aja. Hemme zat ýerbe-ýer, Alad etme sen beter, It ürer kerwen geçer, Etine myžygyny kim biler, Ony kim biler. Salam mähriban dostlar, JBL size garaşýar, Alma Pro! Salam mähriban diňleýjilerim. Nesip bolsa siz üçin täze täze aýdymlary şu wagta çenli düzüp taýynlap goýupdym. Şu güne kän garaşdyk. Nesip edenini işläp başladym. Siz bilen istoriýada 9 aýyň dowamynda paýlaşan aýdymlarymyň bölejiklerini paýlaşan aýdymlarymy çykarmadyk aýdymlarymyň hemmesini indi doly wariantda çykararyn. Meň bilen galyň. Nesip bolsa siziň amalaňyzdan indi täzelik kän bolar. Kimler gynanar, kimler begener. Duetimiz Aýdaý özüň bilen nesip bolsa siz üçin bomba aýdym bomba klip. Dogry dälmi Myrat? Görmejek bolaýda. Indi bolsa normal edip aýdyp bereýin. Ölsemde men senden ýüz öwrüp bilmen Müň ýylda doýmaryn mahmal sesiňden Ýylgyrsaň bu dünýäm ýazdyr gara göz Bir gülseň bu dünýäm sazdyr gara göz. Men haladyňyzmy? Я тоже вас люблю. Берегите себя. Nirde bolsaňyz sag geziň, gezen ýeriňizde. Biz hemişe siz bilen. Naša duşa, biziň ruhumyz siziň ruhuňyz bilen hemişe bile. Şonuň üçin hiç haçan ýüregiňiz gysmasyn. Nähili uzakda bolsagam biziň barlygymyzy unutmaň. Мы тебя любим, дорогая. Мы тоже. Essalamu aleýkum we rahmatullah we berekatuh. Arslanjanyň arada Girdap diýen aýdymyny janly diňledim. Indem bu gün ony aýdym nokat koma-da goýdy. Göräýdi. Aýdym barada aýt bratan. Aýdym gahar-gazap bilen söýgiň arasyndaky dawa barada. Mähriban dostlar diňläň, baha beriň. Aýdym komda. Diňläp lezzet alyň diýäýmek galdy. Salam aleýkum. Nädýä agam nädýä nädýä. Haýda ýaz şu Ýör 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 ýör. Täze aýdymymyz. Nesip bolsa. Täze aýdymymyz kalite. Söýýänimi bil. J'aime le ciel, jour la nuit, je danse avec le vent, la pluie. Un peu d'amour à prendre miel et je danse, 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 danse. Et de la bruit, je crie, j'ai peur. Et ça me tuera de là dont tu paries. Je m'abandonne et je m'envole, vol, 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 vol. Ýatlaýan ýaşlyk deý öten dostlarym, Ýagşa ýaman diýmäň ýamana ýagşy, Ýagşy ýigitleriň ençesi hany, Uzyn boýly saçly polat dost hany, Ýagşy ýigitleriň ençesi hany, Uzyn boýly saçly polat dost hany, Uzyn boýly saçly polat dost hany. Bolsadyň şu wagt meniň ýanymda, Elimde dutarym bolmadym gamda. Diýdiň dünýe bäş gün geçer ýadymda, Men ýatlaýan sen ýok agam sen hany. Diýdiň dünýe bäş gün geçer ýadymda, Men ýatlaýan sen ýok agam sen hany. Uzyn boýly saçly polat dost hany. برشا الشوكة ملوعني يمرني وتوعني حبيب القلب اسمعني وكافي علي تتقلل انا هو في لك برشا روحي والهان ورشا في لك برشا روحي والهان ورشا وقلبي سلم لك عرشا وعقلي وحكمك يتغمل Bilmän seni gaban ýanam bolsam, Ol eňegimdir öňden. Seni agladýanam bolsam, Gaty görme menden. Nesip bolsa ýakynda gowy täzelik. Hemme söýgi aýdymlarynyň muşdaklary üçin Bilmän. Diňläň, baha beriň. Şul aýdyma diňlämogam welin bara tiktokda ýöne öňümden çykýa. O bir hili ýöne eşik çalyşyp düşürýälerä bilýäňizmi. Garaç şony size aýdyp berjek. Pop pop I could have my Gucci on I could wear my Louis Vuitton But even with nothing on Bet I made you look I made you look Yeah I look good in my Versace dress But I'm hiding when my money has a mess. But even with my hoodie on, bet I made you look. I made you look. Mm-hmm. Meň dost diýenlerim wah maňa duşman eken Söýgülime meniň gözlerim diken eken Bileje duz iýip, bileje dost bolup meni aldap Hany ynsap Däli dünýä sen aýtsana bir zady Näme günäm bar Näme üçin beýtdiň ýykyldy durmuşym.